Sekizlenji jelese Mesaili Hanawadegiň hakyndaky gürrüňlerimiziň hakynda. Ýa türkmen dilinde eçer maşgalaň hakynda aýdylmaly bilmeli gürrüňler bar. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elbetde bu jelesämiz sekizlenji jelesämiz şuň hakynda. Öňräjik Hulasa boldugyna görä her hepdede şi eçer ýagdaýyň maşgala, zenan, oglan-uşak, är-heleýiň arasyndaky bolýan gürrüňleri şu suratynda hulasa başardygyma görä, öz eden tejribäme görä, ussatlardan eşiden gürrüňlerime görä we başdaky şu form bir syry mälumat hasyl bolanlygyna görä men başardygymy açyklap barýardym. Gynansak-da ara Wakfa düşdi. Ara ýel düşdi. Ýel düşmekligine kim sebäp bolýar? Ýel düşmekligine şu wehhabişynasda sebäp. Şular ulakan bir fitne şular. Türkmen sährada dini, diýanaty ile başga forma düşündiripdirler. Indi milletiň gözi açyljak bolýar. Otam şu bir topar öwet çykyp beren ahun mollalar barda. Şoňa näme etjeklerini bilenaklar. Otam näme etýärler? Diňe şo dogulýarlar-da. Oturan ýerinden muhtelif töhmetleri urup, muhtelif äňtleri urup, muhtelif ýok-ýok gürrüňleri, ýalanlar, töhmetleri fezaýy mejazyda ýaýradyp goýberýärler. Otam gel sen muňa indi jogap bermeseň, terrory şahsyýet diýilýär. Bir bolýar bir adam birini öldürýäň. Hudaý saklasyn. Şol adamy öldüripdir-da. Bi ýene ganymat. Nämeden ganymat? Terrora şahsyýetden. Şol adamyň adyny, abraýyny, şahsyýetini ýere ursaň, ol adamy öldürmeden beter güýçlüräk. Hemçenan ki Resulullah aleyhisselamyň öz mübarek hadysynda gelýär-de, ki bir wagt boljak diýipdir meň ummatymda dini saklamaklyk eýni eliňde köz saklamak ýalak boljak diýipdir. Beter kyn boljak diýipdir. We şo zamanda diýipdir, meň sünnetlerimi direltmeklik diýipdir, Şoňa diýipdir, ýüz şehidiň sogaby beriljek diýipdir diýýär. O näme diýip ýüz şehidiň sogaby bermeli? Çünki şehit şehit bolup meýdana gitýär, jandan geçip gitýär, zenan oňa şonda goýup gitýär, bir tapda janyny berýär, dogrudan jennete gaçyn gitýär. Bular gönenli. Emma ýok, sen bärde sünnete görä ýaşajak bolsaň, pygamberiň şerigatyna görä ýaşajak bolsaň, muňa ýüz şehidiň sogaby. O näme diýip, şon muny güne ýüz tarap öldürýärler. Dükana baranda muny şahsyýetini ýere urýarlar, öldürýärler. Öýde içer daşarda muň sakgalyna at dakyp muny öldürýärler. Daş-töwerek dogan gardaş muňa agap oftada, kellet dogry işanak bir zat diýip o taýda öldürýärler. Şu taýdan şoň sogaby beter güýçli bolýar musulman dogan. Bu-da şeýle. Bular-da şu günki gün türkmen il jawan oglanlaň, täsirkerde jawan oglanlaň, nesli jawanyň zehni açylyp barýar, fikri açylyp barýar, duýgusy dogrulanyp barýar. Şoňa näme etjeklerini bilmäni, osa näme etýärler? Şol şahsyýetiňe hemle etýärler. Garaz seni we ähli haky beher nehwi ýalançy kökezjek millete. Alyp barýan ýoly dogry däl diýip düşündirjek bolýarlar. Osaň wagtyka ştada şunýa töhmetler gurlanda biz-de gözläp durup bilemzok. O näme diýip? Çünki özüňden defa etmeseň, özüňe urlup duran töhmetleri sen bary özüňden aýyrmasaň, ha, şoň dogry däldigini il arasynda düşündirmeseň, näme bolýar? Ynam gaçýar aradan. Arada ynam gaçandan soňram eýni şu wagt öde bir adam ölenden soňra direltip bolýarmy şony? Ölen adam direltmeklik mümkin dälda bize. Şeýle dälmi? Eýni şo suratynda bir adamyň şahsyýeti, abraýy ýere çalynsa, aradaky ynam aradan gitse, öwrüläp şo ynamy ýerine getirjek bolsaň, ölini direltmeden-de kyn diýýär. Ölini direltmeklik biziň maňa mahal zat. Bir adamyň ady, abraýy, Şahsyýeti, adamçylygy, aýtýan kepiň dogrulygy, alyp barýan sürgüniň dogrulygy iliň arasynda töhmetleň astyna galypda şu suratynda şol ýalançy märefi bolsa we şu wehhabişynaslaň hyýalak nauzubilla wehhabi märefi bolsa milletde şoňa ynanasa şol aradan giden etimady ynamy öwräp jaýyna getirjek bolsaň Ölini direltmeden-de musulman dogan şondan-da gyrak diýipdirler. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, şuňa-da pitne şyla. Şu wehhabişynaslar sebäp bolýar. Şije gawy jeleseler bizi hem goýjak-da, bilýäňmi? Içer maşgalaň hakynda goýjak, molhetleň hakynda goýjak, hulasa, jawallaň hakynda goýjak, namyslyň hakynda goýjak, nagada jelese biz goýjak ki, emma gynansak-da şyla heniz şewe daş oklap durlar. Ýöne. Tähejjüdiň dogasynda gelýär, Pygamber Hudaý salam entel mukaddim we entel muahhir diýipdir. Ýa Alla öňe sürýän de sen, yza sürýän de sen diýipdir-de. Eger Allah Taala bir adamy öňe sürse, bir jamaty öňe sürse, ony hiç bir yza oklajak bolmar. We Allah Taala adamy yza oklandan soňra ony hem öňe oklajak hem bolmar. Hop baraýly indi öz gürrüňlerimize. Ýani bir ozur okydym-da, ýani bir ozurum şi. Ýani şu jelesede şon wagtny-wagtyn tagaza etýärler. Şu jelesäň yzy kesildi. Ajap nagadar gürrüň aýdylyp barýardy, diýlip barýardy. Biz är-heleý bolup nagadarlar düşünmeýärdik. Seň gürrüňiňi eşitdik, düşündik, ara mehr geldi, muhabbet geldi, gawulyk geldi, süýjülik geldi. A ol bilmän edip berenlemişdigimiz, o tada beýtmelidigini biz bilmeýärdik diýip, nagadar peýamlar gelýär. Şu ahun-a şu jelesiniň yzy kesildi ýa, bir üç aý-da bolan bolmasa kesilenine, bir üç aý-da bolandyr. Kesmeklerine şu ýaňky gürrüň sebäp bolýar musulman dogan, gynansak. Indi bu jelesämiz musulman dogan, sekizinji jelese şi. Şi mesaillerden. Ohan men musulman doganlarym, olar ýeke heniz öýlenmäpdirler. Olar ýeke öýlenipdirler. Men siziň hemmejäňize towsiýäm, tabşyrgym şi, öýlenmezden öwünçäk, ýa öýlenen-de bolsaň, şol awalky ýedi däne aýdylan gürrüňi hetmin oturdan gulak asyň. Ke şoň içinde bar ahym kän peýdalar bar, kän aýdylan gürrüňler bar, Ki eger şo gürrüňe raýat edilse inşallah taala şoň berekedine dünýämiz hem inşallah taala gülüstan bolar ýani. Kän tejribeler şoň içinde elhamdülillah aýdyldy. We şol aýdylan gürrüňler iki ýedi bölek gürrüň bar ahy. Şol ýutýuba barsaň-da bardyr, feýsbuka barsaň-da bardyr, aparata barsaň-da bardyr, telegramda-da bar şo. Instagramda öte tapmak kyn bolýar-da. Kime gerek bolsa we-de men şuma telefonymy aýdaýyn. Her kime gerek bolsa sefr nuhsady ýek Ponsada heştada penç siýeno şesýek. Eger haýsy bir ýerden tapyp bilmeseňiz, Telegramdan maňa peýam berseňiz, men şu ýedi gürrüňi kamyl özüm ibereýin. Oturyp näme rahatçykda gulak asar ýalak ýani. We gürrüňiň arasynda şi içer maşgala ýagdaýlary gürrüňe salýan beter bir gürrüňde biri näme boldy? O-da şi ikilenji aýal almaň gürrüň boldy. Ki oň hakynda-da elhamdülillahi wel minne Allah taala towfyk berip men dört jelese gürrüň berdim. Şo gürrüňlede ýaňky ýutuba, feýsbuka, aparato şu zatlarda goýugly. Haýsy bir adam şo gürrüňlede gerek bolsa, inşallah men şo gürrüňi hem size ibereýin ýani dyky musulman dogan göze ikilenji aýal almaklyk baryň bolsa, mugyýetiň bolsa, şo soň şeraýetiň bolsa ejaza bar şoňa. Ejazaty barda almaklyga. Nagadar adamlara ikilenji aýal almaklyk halal däl. Düşündirip bilýärmi? Ikilenji aýal almaklyk halal däl. Nagadar adamlara esen şu bir däne aýal almaklyk hem halal däl musulman dogan. Dogry däl ýani. Näme diýip üçin şeraýat ýok. Odam şu taýdan şo gürrüňe-de bir wagtda bir kelläňizi agyrtjak bolsaňyz menden size nesihat ýani elimden geljek kömek şi şu dört däne gürrüňi eger şu gün men birini iberdim kime gerek bolsa telegramdan men ibereýin. Şo marahym siz gulak asyň Bir şeraýaty bar. Allah Taala Pygamber Hudaý salam şerigatymyz bize ýol görkezipdir ki kellämiz näme etsin bilýäňmi? Daşa degmesin. Inşallah şo zatlarda kime gerek bolsa inşallah men ibereýin. Indi bir gijeki gürrüňlerimiziň bir çeti. Elbetde Allah Taala towfyk berdi men aýdaýyn. Nagadar gürrüňler geçdi. Nagadar aýal doganlar, nagadar erkek doganlar. Fezaý mejazydan Ýa telefonyň üstünden sms edip birsi mesailleri, narahatylary ara salýarlar. O nagadar wagtlar bolýar, är-heleý bolup öýe gelýärler, ýaraşmadan çürim, oňuşmadan çürim. Oňuşman gelýärler, oňuşasy gelýär, şerigat kime hak berýär diýip gelýärler. Onsoň şolaň gürrüňleriniň arasynda şu ki Şolaň muşkilatlary, şolaň kynçylyklary umum musulman il arasynda bar ahym gynansak-da bolýan zat. Men şolardan golçyn edip bar ahym bir şey gürrüňini inşallah size aýdyp bereýin. Arada bir musulman doganymyzyň bir islegi şu boldy. Bir zenana ýaňky Instagramyň üstünden maňa peýam berdi. Şeýle şeýle näme? Meň iki däne gyzym bar diýdi. 13 ýaş, 15 ýaş. We biziň durmuşa çykamyzda-da diýdi, 20 ýyl boldy diýdi. Adamy menden tagaza etýär diýýär. Näme tagaza? Sen öýde nime loht gezmeli. Ýagny ýaryň ýalaňaç, ýaryň geýgili. Şol ýehudileň egin-başy, mesihileň egin-başy. Hulasa şon ýaly egin-başy geýip sen meň ýagny hanabadamda şu forma ýaşamaly diýýär. Onsoň men baý jan çekdim diýýär. Zenan aýtýar-da. Ses iberenok ki, men nebeştary iberip, men jan çekdim. Iltimas etdim diýýär ki, falany sen namaz okaýan adam. Sen araza tutýan adam, sen Hudaý pygamber diýen adam. Sende Allah Resuly imanyň bar, mende Allah Resuly imanym bar. Sende kyýamata imanyň bar, mende kyýamata imanym bar. Seň şu menden edip duran islegiň biziň küllen hanabadamyzy çaşyrjak zat. Meň on üç ýaşyndaky gyzym, seň gyzyň. Meň on bäş ýaşyndaky gyzym, seň gyzyň. Ikimiziň-de gyzy. Eger men hanabadada, içerde şuporym gezsem, serloht gezsem, şuporym otam-butam, şuporym manahym ýalp-ýult edip gezsem, oglan-uşagym şundan näme öwrener? Näme diýer? Näporum terbiýe tapar? Şeýle şu adamyma jan çekýän diýýär, men şoňa şu gürrüňi düşündirip başarmadym diýýär. Halyň köze namaz okaýar. Biziň ulakan müşkilimiz näme bilýäňmi? Biziň ulakan müşkilimiz şi, biz namaz okysakda La ilahe illallah Muhammedur Resulullah biz düşünemzok. La ilahe illallah Muhammedur düşünmän edipdiris, bilemzok. Şu näme diýýär, näme diýipdiris. Namaz okaýas, düşünmän okaýas. Şu günde, şu günde ýol masalýandan maňa habar geldi. Ahun aga diýýär, 3 sagat bäri diýýär, ştada falanyň gyzy diýýär, şu wagt diýýär, Gulagymyz ker etdi diýip biz hemsaýa etsek, gyk, çyk, raks o rakkasy. Men hä şu falanymy hawa, dädesi metjitden galýan nädir oň diýdim men. Dädesi metjitden galanak. Emma okaýan namazyna düşünenak, näme diýenini bilenak. Ha. Üstünde biz Kuran düşünemzak. On şu zatlar sebäp bolýar, biz dogry bilmän öz musulmançylygymyza dogruja garşy gitýäs. Eliň gawşuryp dursuň gaýryl magdub aleyhim, ýa Allah, meni ýehudileň ýoluna salma diýdigiň şo. Welezzalin, ýa Allah, meni mesihileň ýoluna salma diýdigiň şo. Emma o tarapdan hanymymyzdan tagaza etýär ki, ýahudileň egin başyny geýsin. Mesihileň egin başyny geýsin. O da nirde? Dogry oglan şoň ýanynda. Ha, metjitden galamda galmaz, heý bilansbet. Metjitden galanak, emma toý tutma bolanda, hal kem gyzy dogry ýahudileň toýuny tutupdy, dogry mesihileň toýuny tutupdy. Hom alhamda hora güne 32 rep ämin ýa Allah meň dogamy kabul et diýýär. Allah nämäni kabul etmeli? Seň bolup berşiňi kabul etdimi Hudaý Taala? Etýän dogaňy kabul etdimi? Haýsy birini kabul etmeli? Allah tebarek we taala. Onsoň şu taýda musulman doganlaryň weze biz zenan oglan guşak bolup ýaşap biz musulman la ilaha illallah ýok hakimi meniň zendigimde Allahdan gaýry diýip aýtdygyň. Meň elahym Allah diýdigiň. Meniň fermanrawam Allah diýdigiň. Meniň hakim mutlagym Allah diýdigiň şi. Çün hemme zadyň şol aýlap dur. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer şol aýlaşy ýalak, sen şu 175 sant, 180 boýuň-da şol aýlap dur. Hemme zadyň şo bilen. Otam şol Allah Taalaga ters durmaly däl musulman doganym. Otam şo taýda musulman dogan dykgat ediň-de nefsiňe haý diýjek bol. Nefsiňe haý diýjek bol. Wede hemçinaniki dykgat edip şa çekemewede hemçinaniki biri seň namysyňa sebäpse. Sen şoňa dopulşyň ýalak. Hemçinaniki biri Seň erkek doganyň urup, ýüzi-gözüň gan atsa, şoňa taýak alyp yňdaryşyň ýalak, hemçinaneke biri seň ýeriňe girip, hulasa bir gaçdan, iki gaçdan, ýarym metrden ara peli pozup-da, şu turdan tejawuz etse, şoňa şikaýatleşip, dikleşip, dogruşyň ýalak, musulman dogan, Allatagala dogurtjak bolsaň, nebsiňe-de dopulmaly bolarsyň. Nebsiňe-de ant içmeli bolýaň. Nebsiň isleýän zatlary bar şerigatyň tersine, Wallahy ýerine saňa berjekkä diýmeli bolýaň. Wallahy ýerine seň diýeniňi etmeli däl. Onda biz nebsperestli bolýarys musulman dogrulam. Onsoň şo taýdan şeýle bir islegleri öz zenanalarymyzdan edip, Şu suratynda eçer maşgala narahaty salmaklyk musulman dogan bi gaty bir günäkärçilik ýani namaz gaýril magdub aleyhim weleddalin sen neýlesin musulman dogan musulman güne 32 rekat namaz okaýan namaz sen neýlesin wagty ki sen namaza emel etmeýärsiň Doktor Mutahhariň bir kitaby bar Bineşe Islami diýip Palança jeld o. Şo 5 jeldinde okydym şoň bir wagt. Şonda bir jumlasy bar, awadan jumla. O näme diýýär? Namaz ähdi bendegi diýýär-de. Namaz okaýaň eliň baglap duň nagda kep aýtýaňa. Ýa üç rekat wutur wajypdyr okaýamda we nahlau ýa Allah rahat etjek we netruku terk etjek kimi? Me ýefçürk ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyrys. Her kim saňa ters bolsa ýaly biz bizardyrys. O sen şu namaz diýä ähdi bendegi, sajjade namaz ähdi bendegi. Hudaýa söz bermeklik şo. Eliň baglap durup ýa Allah şeýderin, şeýderin, şeýtjekdirin, şeýde bor ýa Allah diýip Allah Tagala bilen sözleşmeklik şo diýär. Namazdan düşeňde näme diýýär? Şo sözüňe durmaklyk diýýär. Namazdan düşeňde şo sözüňe durmaklyk. Ondan şo da musulman doganlarym şeýle bir teleke islegleri öz zenanalarymyzdan edip, öz içer maşgala ýagdaýlarymyza narahaty salmaýly ki bir haram zat musulman doganym. Şeýle bir isleg etmeklik öz oglan-uşagyňdan. Hä bir gürrüň bar wede. Bir özüň ýaşaýan bolsaň. Zenan oglan-uşak tenha tene-tenha özüň da är heleý bolup ýaşap ýaň. Hiç kimde ýok. Hi, oglan-uşak-da ýok. Sen mak, daş-töweregiňi görjek-de bolup duranak. Adamyň senden halyýa, hususy wagtyňda şu legin-başy geý, o legin-başy geý, bu legin-başy geý. Munda bir muşkil ýok, musulman dogan. Goý şoň gözi doýsun şoň, hi. Goýsaň şoň ýüregi gansyn şoň. Bu zatlarda höwes etmeklik nirden döreýär bilýäňmi? Teleke film gözelýär, teleke äkiz gözelýär, teleke bir zat hyýabanda beýle şey görýär, erkek adamlar şony ýüregi alýar, Onsoň şol ýürek alan zadyny indi öz oglan-uşagyndan göresi gelýär, ýüregini doýdurasy gelýär-de. Eger arada şyparym bir hiç kim ýok, fakt öz ikiňiz-de, otag halwatyňyz diýen ýalak şeý dälmi? Şol ýalak ýagdaýlarda musulman doganym, adamyň göwnüni görmeden çürim, adamyň hoş etmeden çürim, bu zatdan bir muşkil boljak ýok musulman dogan. Emma zenan oglan-uşak şypan bile ýaşap ýakan şu suratynda gelip hanybadada ferhengi rewaç bermeklik bu dogruja ýehudileň mesihileň Ferhengi rewaç bermeklik bu külli biziň hanabada musulman dogan çaşyrar goýberer ýani. Suratynda. Otam o bir gürrüň musulman dogan. Är heleň arasynda gürrüň salýan bir gürrüň bar. O da näme? Sözüňde durmaklyk. Erkek bolsaň erkek bol sözüň sözüňde dur, heleý bolsaň heleý bol sözüňde dur. Umuman bu gürrüň erkeklerden tapylýar ýöne. Umuman erkeklerden tapylýar. Näme bolýar? Öýlenilýär. Gelinýä, daraň-direň bolunýa, umumy suratynda zenanaň gyzylydyr, kümşüdir, aňyr we ezafa zadyny satylýa. Gerek bolup satylýa. Onça gerek bolup satylanda we dykgat ediň musulman doganlar, aýallaryň siz-de dykgat ediň we damat tarapyndan dakylynan gyzyl geline kimiňki? Damadyňky. Şuny bilip goý bala şu wagtdan bilýäň. Damat tarapdan dakylynýan gyzyl Zenana kimiňki, damadyňky, satjak diýen güni ygtyýary, oňa gürrüň ýok. Emma ol eneniň, ene tarapdan getiren bolsa özi, owal özi satyn alyp getiren bolsa, ýa bärde özi satyn alan bolsa, ýa damat bolýa özüňki diýip aýalyna beren bolsa, bu kimiňki boldy? Aýalyňky boldy indi. Şu suratynda aýalyň haýsy bir zadyny satmaly bolsak, osam şoňa söz berýäň-da, Şu sözde tapylmaklyk gerek ki, Pygamberimiz näme diýipdir? La imane limen la ahde leh diýipdir. Sözi bolmadyň imany bolmar diýipdir. O sen şi zenanaň da şeýdem. Sen o oglan guşaň kesekä-de, sen içer ýagdaýda sen aýalyňa söz berip, sözüňde durmasaň musulman doganym, hiç wagtda arada mehri muhabbet o dostluk o gawulyk musulman dogan galmaýar. Şo näme? Ynam göterilýär-de. Ynam göterilýär. Onsoň şo taýdan siz musulman erkek doganlarymyz Eger wagan zendigini gawarýan bolsaň, ki gawarýan bolsaň musulman doganlarym, şi şeýle bir ýagdaý tapylanda, söz bereňizde şo söze hetmin tapylmaklyk gerek. Aýal doganlarym siz-de gaýrat ediň. Bir wagt bolýar, erkek sözünde durulmändu. Ýöne ibalahym işi etmäpdir, bolmandu. O sen-de görüpdiň şoň bolman duranlygyny, şeý dälmi? Şu bolman duran ýagdaýda sen-de adamyňa agram bermeklik mundan mana ýok. Kesekä dä, sen öz adamyň Ha, seň öz barahym ýaşap, bile ýaşap ýören barahym ýan ýoldaşyň bir-biriňe barlaşyp, gollaşyp-da, şu ýaşaýyş şu forum geçirip-de, şol jennetde bile ýaşamaklyga umyt etmeli musulman dogan. Onsoň şu taýda siz erkek musulman doganlarym, söz berseňiz, sözüňizde duruň. Sözüňde durubilmeseň, ozruňy aýt. We siz aýal doganlarda eger ozr aýdylsa, zat aýdylsa, şu ozry kabul etmiş suratynda aradäki mähri-muhabbeti, gawulygy, şoparym marahym bir süýjüligi, dünýäň maly derekli bir-birimizden çaşyrmaslygymyz gerek inşallah taala. Şu beter bir möhüm zat. Ýene ýaşaýşymyzda bir gürrüň salýan zat bar. O da näme? Bir we ulakan düzgün näme? Eçer maşgalada bir düzgün ýöremeli. Kanun bir bolmaly. Erkek öz kebini ýörtjek bolsa, heleý öz kebini ýörtjek bolsa näme bolýar? Iri geldi gördi adam, şeý dälmi? Öýde bir dessur ýöremeli. O dessurda kim? Allah Taala bilen pygamberiň aýdany. Eger biz är-heleý bolup ýaşap ýas, şu är-heleý bolup ýaşamaklykda eger özümiz gel yslam näme diýýär, Kuran näme diýýär, din näme diýýär diýip, şoňa baş eňsek barahym arada dawa ýok. Näme köýnek geýmeli, yslam belli edipdir. Näpom çalgat geýmeli, yslam belli edipdir. Kim mährem belli edipdir, kim bilen oturyşmaly belli edipdir, kim bilen turuşmaly belli edipdir, kimiň öýüne barmaly belli edipdir, nirä gitmeli belli edipdir, şu hemme zat belli musulman dogan. Şeýdämi? Eger biz öz musulmançylygymyzda musulman doganlarymyz är-heleý bolup ýaşap gezip ýas, eger şu düzgünimiz din etsek, düzgünimiz yslam etsek, hiç bir narahaty tapylmaýar. Ýöne bela nisbet bar ahym şol aýtmajak bolýan nagadarlar bar bokulja ýüregine büýrübilmäni görseň zendigini çaşyryp goýberýärler. Näme bar meger? Adamsy teleke zat etmän-ak. Näçe gün mundan owal bir zenana maňa ýaňky daýrektime gelip bir topar peýam iberdi. Meň adamym seň şägirdiň. Seň adamyň meň seň şägirdiň şeýtýär, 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 şeýtýär. Ýekan-ýekan ýazyp dur. Men-de diýdim, Bally, sen kim bolýaň? Aýdanak. Seň adamyň diýýäniň kim ki men orta düşüp gyzabat edeýli, dogrusyny aý, kimiň aýtýany dogry bolsa, şoňa dogry diýeýli. Hop sen näme islegiň bar men muňa diýdim. Sen adamyň ki meň şägirdim bolsun, seň adamyň senden näme islegi bar? Ol şunda aýtdy-da arada juda boljak boldy duşak, aýrylyşjak boldy dus diýe. Seň aýtýan gürrüňden şoňa sebäp boldy diýe. Hop men meň aýtýan gürrüň Hudaý bilen pygamber ters gürrüň bolsa men toba etme bolýan. Ýok eger Hudaý bilen pygamberiň aýtýan kefi bolsa-da, o sen zenan sen toba etme bolýan diýdim-dä men oňa. Hop näme diýe? Diýýän gürrüň nämişdik bilýäňmi? Diýýän gürrüň şi, men ranendigi öwrenip diýe, ha, osam diýe, şuparym diýe, men diýe, bazarlarda diýe, ranende bolup gezjek bolýa indi beýle şeýle. O şuňa şerigat ejaza barmy? Hop şerigat boýunça zenana jamatyň ranendigi etmeklikden çürim, awal eger öwrenjek bolsa zenanadan öwrenmeli. Tassyk aljak bolsa zenanaň ýanyna oturyp tassyk almaly. Ondan soňramda ranendigi öwreneniň irady ýok. Ýaňky suratyny öwrense. Hom üçlenjiden-de zenana jamat bir zerurat bolýa. Zerurat diýen adamsy mezilläpdir. Ýa adamsy bir ýere gidip biljekkä, äkidip biljekkä, öýde-de maşyn bar, eýni borga zadyny urup, deskeş zadyny geýip, şerigat suratynda hejap zadyny raýat edip çykmaklyga zerurat bolan ýerinde, hemme ýerde däl-a, ejaza bar men diýdim, sen şoňa etmäne razymy? Onda men razy däl diýýär. O sen onda adamyň, hak kim bilen sen adamyň bilen da. Sen eger barahym ranegi öwrenjek bolsaň, ranendigini gidip erkeklerden öwrenjek bolsaň. Şu şu suraty erteki günde barahym sen men ranende boldum diýip hyýabanyň il arasynda ýüzüň açyk gezjek bolsaň, bular şerigatyny dogry haram eden zady musulman doganym. Otam şu taýdan aýtjak bolýanym barahym ýani gürrüň çaşyrmaýyn. Ýani biz yslama kaýyl gelmekdik bilýäňmi? Dine kaýyl gelmekdik. Şonda hiç bir dawa arada hereket etmeýär musulman dogan. Ne kadar biziň şu şägirtlerimiz bar, hop düşünişipdirler, o düşünişmäpdirler. Mährem namähremiň gürrüňi bar. Raýat edesi gelýär. Kim bilen oturyşmaly, kim bilen oturyşmaly öý ahla basgy. Aýal şoňa razydy. Awal öwrenişipdir, hop bilmän edipdir sany. Şuny toba etmeliler biz şeýdem. Juda-juda oturmaklygy biz adat etmekden gerek. Ondan şo taýdan şu, şu bölek gürrüňde aýdasym gelýän zat şu, eçer ýagdaýymyzda bir dessur ýöremeli. O-da Hudaý bilen pygamberiň aýdany. Onsoň wagty eçer ýagdaýda bir dessur teswip boldy indi, bir zat bolmaly boldy, bir zat etmeli boldy, şeýle bir ýagdaý bolmaly boldy, Şo bir kefe är-heleý bolup arkalaşmaklyk gerek. Bir muret näme hamana? Haman men şo gawarýan zadym şi. Siz-de görýändirsiňiz o-da. Men şo gyzym hamana bäş-alty ýaşynda. Men şyň ulakanja köýnek geýenini gawarýan. Ahun mollaň gyzlygyndan başga musulmanyň gyzy. Şeýdämi? Musulmançylykda biz öz hanabadamyza, oglan guşagymyza şi bir öz türkmen, türkmenden-de göýäňde musulmançylyk adap edep-terbiýetimizi öwretmeli. Şu wagtdan çarga-da öwrensin, Şu wagtdan uzyn köýnek öwrensin. Onam wagty Kemal men mysal urýan bolsa, men öz içeri ýagdaýymda, men gelnejeňe şu dessur bersem kewede, mundan beýläk şu ulakan bolup barýar, şi şundan beýläk ulakan köýnekden başga köýnek geýmesin. Men bu tada beý diýsem, o-da o tada ol oglanyň diýenini, oglan ogul öwrenişipdir-de, oglan diýenini etjek bolup-da barahym, meň diýenime gulak asma, yzy näme bolýar şoň? Yzy dawa bolýar musulman dogan. Onam şon ýaly musulman dogan, haýsy bir gürrüň bolsun, är-heleýiň arasynda maslahatlaşarsyňyz, Ha, bir maslahata ýetersiňiz, meşwere edersiňiz. Hawa, onuň şu soňram bir kefe kaýyl geldiňizmi musulman dogan, şo bir kefi ýörtmeklikde bir-biriňe arka durmaklyk gerek. Bu form bolmasyn ki, erkek bir zat diýipdir, erkek öýden çykanda heleý yzyndan başga bir zat etsin. Gynansak-da şuňa meňzeş zatlar bar, onuň üçin näme etýär bilýäň, ara gürrüň salýan zatlar musulman doganlarymyz. Ýene bir muridiki hanabada içer maşgala ýagdaýlarymyzy gürrüňe salýar, gaty bir narahatyýa salýan zat näme? Arada betgümänçilik döreýär. Heleý erkege betgümän bolýar, erkek heleýe betgümän bolýar. Nagadar wagtlara bela nisbet ýüzden bir Betgümenlik dogry çykýar. Bagyşlaň ha bir aýak gyşyk basýar erkek. Aýak gyşyk basýar zenana. Ola müňde bir diýildi. Müňde bir bolýar Hudaý saklasyn. Bela nisbet. Emma ondan bärde musulman doganlarym şol teleke gümän, teleke oý, betgümeni bir-biriňe şoparym bir teleke duýgy döremeslikden çürim heleýiň-de etmeli işi bar, erkegiň-de etmeli işi bar. Näme etmeli? Töhmet ýerden gaçmaly. Töhmet ýerden gaçmaly. Hamana sen şu wagt ode, ulakan döwlet daşy ode, mährem, namährem sen raýat etseň, sen nagada töhmet ýerden gaçýarsyň. Şu wagt hamana biziň zenanam, men men özüm özüm guraýyn-da, meň zenanam şu wagt öz çykany bilen elleşip dursa, öz bilmeýän başga bir namährem bilen Hawa, elleşip dursa, men-de şony görsem, meň ýüregime näme geler? He, dogrulyk gelmeýär-de, şeýdämi? Ýa hamana başga bir namährem bilen gülşüp dursa. Başga nämährem bar ýyljaryp dursa, erkek adam şony görüp dursa, näme dörär? Dogrulyk dörärmi? Dogrulyk döremeýär-de. Ozam şo taýdan behterin ýol şu şerigatyň öz aýdanyny raýat etmeklik, mährem namährem raýat etmeklik. Ozam şo taýdan töhmet ýerden gaçmaly. Töhmet ýerden gaçmaly. Haýsy bir zady ki erkegiň ýüregine teleke gümen getirjek bolsa, siz aýal doganlarymyz şondan gaçmaklyk gerek. Palan ýerik gitme diýýär, gitme. Şu seň adamyň-da, kiçi taňryň şeýle. Şoň aýdanyna görä bolmaklyk gerek. We şo dogrusynda siz erkek musulman doganlarymyz-da şeýle. Çet edeňizde, işiň çetidir. Hulasa, haýsy bir gürrüňi telefonyň üstünden bolupdy, şunýalak ýerlerde-de betgümanydan gaçyrmaly. Çebesa sen bir ýagşy gümanyň bolýar. Bir hamana bir ýerini rahnamaýy etjek bolýaň, bir zat etjek bolýaň. Seň indi niýetiň haýyr, zenanaň-da bu gürrüňden habary ýok. Ol wagtyky şu SMS-leri sen kök etmejek bolýaň, o näme düşünýär? Hä, meň adamym başga bir zenana bilen habarlaşýar diýip düşünýär-de. Hanyki seň niýetiň haýyr. O şol ýalak näme bolýar? Bu bir töhmet jaý bolýar-da. Ozam şu ara näme etýär? Kine-kudret getirýär. Ara kep-gürrüň salýar, ara ynam diýen zat göterilýär. Ynam diýen zat göterilenden soňra hä, başdaky aýdan gürrüňim-de, ölini direltmekden kyn, öwläp jaýyna getirjek bolsaň. Onsoň şon ýalak töhmet ýerlerden gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Kime bada aradäki ynam gidip-de soran bar, muň yzy biderege baramasyn ýaly. Hetmi şu zatlary derňemeli. Tarap, o-da sen şu wagtda mana aňyrdan gelýär-de, erkek adam gelýär. Zenany öýde işi işläp gezip ýör, oglan-uşagyny saklap gezip ýör. Oglan-uşak saklamak nagadar kyn zat. Nagadar zähmetli zat, bilýäň. Hop, şuny saklap gezip ýör, aňyrdan adamsy gelýär. Hop, sen adam bolup öýe gelipdirsiň. Senden işläp gelipdirsiň, ýadap gelipdirsiň, şo ýene şu guşy bilen. Zor şony çet edip otyr, ýene bir zat otyr. Baba, zenan oglan şoň haky bar. Senden han-tamasy bar, seň geleriňi gözleşip dur. Sen bilen oturyp gürrüňdeş bolasy gelýär. Şoň haky şo musulman dogan. Bu bärdäki dünýäň gürrüňini ertden soň işläp dursun-da, goý daşarda. Soň sen şo oturyp hakgaý bir mähir-mähebbet alyşmaklyk gerek. O soňam bir boş wagtyň bolsa musulman dogan, onda başgaky işleňi etseň. Emma ýok, daşarda işläp gelipdir, içerde-de şon ýalak ýok-ýok zatlar bilen meşgul bolsa, nihaýaten näme etýär, heleý ýürekli adamsyndan sawypdy bar ahym, aý bula bize nänak diýýär-de. Muňa dünýe bolsa boljak diýýär. Muňa heleý gerekýär muňa diýýär. Muňa şu bir bar ahym, dünýesi bolsa boljak diýip bar ara şu bir kuduretler, naratylar döräpdi. Ara şu zatlar kän bozgulyk salýar musulman dogan. Onsoň şu taýdan hem siz aýal doganlarymyz we hem erkek doganlarym musulman doganlarym haýsy bir zat iki ara töhmet saljak bolsa, betgümenlik getirjek bolsa, bir-biriňe teleke oý ýürege saljak bolsa, şu zatlardan gewräňi gaty çekmeklik gerek musulman dogan. Bu-da bir gürrüň. Onsoň eger we-de öý-da öý. Türkmenleriň öz bir aýtýan gürrüňi bar. Gap-çanak-da ýuwsaň, käse-dekmeç-de ýuwsaň çakyşýar-da. Şeýdämi? Oň öýde gürrüň bolýar. Sen şibeka çeneka öýde gürrüň bolýar. Şeýdämi? Isleseň islemeseň şu zat bar zat. Onsoň şol öýde gürrüň bolup duran wagtynda näme etmeli? Şonda näme etmek gerek bilýäňmi? Wada ýaly oglum dykgat ediň wada. Hak şetsiz bilen bolsun, şetsiz bilen bolmasyn. Men tarapdan nesihat eger zendigiň gawarýan bolsaň, ýaşaýşyň gawarýan bolsaň, şy ara düşen gürrüň, gyýyk-çyýyk, gawulyk bilen, süýjülik bilen şyň tökenenini gawarýan bolsaň musulman dogan, şyň ýekeje bir ýoly bar. O-da näme? Erki adamyň gaharlananda kepleme musulman dogan. Düşündirip bilýäňmi? Dykgat ediň musulman dogan o-da ara kep gürrüň düşýär. Ara kep gürrüň düşende şu suratynda bar ahym her bir narahaty gelsin ara. Men aýtmaýan kim hak kimde diýip bilýäňmi? Hak palanyda diýip aýdyp bolmaýar da. Şon erki adamyň umumy suratynda gaharjaň bolýar. Erki adamda umumy suratynda aýtýan etdirýän bolýar. Onam şu suratynda biri elini eteräk tutmasa, biri özüni pesegnäk tutmasa musulman dogan, şoň yzy niräk bolýar? Biderege bolýar-da. Onam aýal doganlaň özi, men size olakan nesihatym şi. Ara bir gürrüň düşende siz näme ediň? Köşüň. Bir bäş sagat keplemän duruň. Şuň aýtýan hak-da bolsa kepleme, nahak-da bolsa kepleme. Umumy suratynda erki adamla Ýüze 90 sekizsi gahar ýatandan soňram öňküsidir. Ýene öňküňkilik bolýar, şeýdämi? Bu gelip bagyşla diýmäni hem şoň hakynda bir zatça görmeli musulman dogan. Eger şu bir möwritde siz raýat etseňiz inşallah taala beter gawy bolar ýagny. Ol bir awaldan bir aýtýan gürrüňim bar, bir bir dessan aýdypdyr-da bilýäň, öňde bir Är heleý zor gurşup beren, ohm ol heleýi näme edipdir diýýär, bir doga berýäniň ýanyna barypdyr diýýär-de, şeýle şeýle men adam bilen oňşamak da aýdamak, maňa bir doga berseň oňşsak diýipdir diýýär-de. Şeýlem hawa bolýar, onam bir bölek tagta doga ýazyp beripdir ýaňky ahun aga. Bu dogaň näme form etmeli, muny dakynmalymy, ýok, ony dakynmaly däl, bu dişlemeli doga diýipdir. Näpam dişlemermen diýipdir, adamyň gürrüň salsa diýipdir, şuny agzyňa salarsyň diýipdir, dişlärsiň diýipdir. Keplemersiň diýipdir. Oňam näme bolar diýipdir, onam ýa dogurlanar diýipdir. Onam şondan soňraky gezek adamsy ýene öňki ýaly gaharjaňrak adamlar bolýar-da, gaharlanypdyr, onam ýaňky zenana ýaňky dogajygyny agzyna salypdyr-ha. Dişläp oturan awal gyýyk etýän heleý adamsy şeýle dyzdyýar diýýär, şeýle gygyrýar diýýär, gyýyk-çyga salýar diýýär, bu-da oturan bolmaşa dogany dişläp, zordan oturan bolmaly bu-da. Başa gaýlyk awal bileje gyýyk-çyga etýän heleý-da. Zordan otyr diýýär, on bäş-ondan geçipdir, adam şeýle gözleýär, öňki heleý-de keplänak. Omy ýuwaş-ýuwaş köşüpdir otam. Ýuwaş köşüp, saňa näme boldy diýipdir. Ohm ýok, maňa bolan zat ýok diýipdir. Oglança dogasyny çykar ahyryn kenarda goýupdyr. Toram ýene bir wagtda ýene bir şeýdipdir. Oham ýene-de şo gaharlandy keplärakda. Bäş-ondan soň ýene öňki erkek adam ýene öňküsi. O şeýle geň galýar, saňa näme boldy diýýär. Ohm ahyr aýdypdyr, men şeýle-şeýle şu ahun agadan doga aldym diýipdir. Näme boldy doga? Inälekem diýipdir. Agaja ýazygyl doga, sen gaharlanaňda şuny dişlemeli diýip aýtdy diýipdir. Muny şu ahunyň aýtýan beter dogry şo diýipdir şo. Şu bäş-ondagy şo tagtany dişleseň bar-a, hemme gürrüň musulmanlygyň tawuryp gitýär. Erkek adam-da daşarda fikri meşgul bolup gelipdir, algylysy bilen urşupdyr, bergilisi bilen urşupdyr, biri oňa başga ýok bir gürrüň aýdypdyr, gatyň bar bolup aňyrdan gelýär. Bu taýda bela nesip öýe gelende bar başga bir gürrüň tapylypdy bar ahym, ýene bir zat ana gene buny alyp göterdi. O tarapdan heleýde alyp göterdi, gel bolsam şuny dogruladym. Ala basgy bilýäň. Şo taýda aýal oglum eger siz keplemeseňiz bir bäş-on dagy inşallah taala ýene zendigiň inşallah taala beter gawulyk bolar. Elbetde bir gürrüň bar ýöne özi Erkek adamda musulman doganym erkek bol gaharyň gelende haky nahak edipdirsiň gaharyň gelende nahak gaharlanypdyrsyň bihuda iş edipdirsiň gaharyň ýatandan sora hetmin bagyşla diýip aýtmaly ýöne hetmin bagyşla diýmeklikde sen ýalňyşypdyňda sen hudaýdan-a göwnde däl sen pygambardan göwnde däl hudaý hudaýlygy bilen haky hak edipdir nahaky nahak edipdir Hangi gadyr mutlak näme sedamalmyş şo pygambar pygambar bolup bizi dogry ýol görkezipdir nagadar magam barmyşdyr Şu suratynda biz-de öz ýaşaýşymyzda haýsy bir ýerde ýalňyşsak, inälekem gaharyň ýatar, köşüşersiň, soram şol zenanaň göwnüni görüp-de, bagyşla diýip aýtmaklyk gerek. Şuny biziň öwrenmekligimiz gerek musulman dogan. Onsoň inşallah şu tertip bilen öe gitsek, umyt bar Allah tebarek we taala zendegilerimizi gülalyk etsin. Allah taala towfyk bersin inşallah taala. Indiki jelesede şi geljek hepde bolar hulasa bollugyna görä Allah taala nesip etsin men inşallah jelesede goýaýyn. Şi Musulman doganlarymyz ikisi bir sürü mesailleri orta oklapdyrlar. Isleýänler şu gürrüň açyklansyn. Inşallah men şöyle başardygym ony aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. دوستان گرامیم راهکار دیگر برای شامل شدن در صفحات مجازی مفتی حافظ امان الله یلمه این است که شما می توانید در گوگل الفاظ مفتی حافظ امان الله یلمه را نوشته و به راحتی در گروه های فیسبوک، یوتیوب، آپارات و اینستاگرام ایشان شامل شده و از فرمایشات استاد بزرگوارمان بهره ببرید و اگر چنانچه از طریق لینک های داده شده نتوانستید در گروه واتساپ و کانال تلگرام و دیگر صفحات مجازی استاد مفتی یلمه وارد شوید می توانید به شماره های 2096 650 83 77 818 و شماره تماس 2098 911 963 92 42 و شماره تماس 2098 911 280 25 89 پیام بدهید تا لینک مورد نظر را برای شما ارسال کنیم. در ضمن اگر کسی خواهان ارتباط مستقیم با استادمان مفتی حافظ امان الله یلمی می باشد می تواند با شماره تلفن 2098 901 585 3961 و شماره تماس 2098 911 965 8393 از طریق تلگرام و واتساپ و ایمو پیام بدهند. دوستان دقت کنید برای تماس تلفنی با استاد مفتی یلمه فقط با دو شماره زیر تماس بگیرید: 2098 901 585 3961 و شماره تلفن 2098 991 481 3421 تماس حاصل فرمایید. موفق باشین. سابحة في هواء.